Kurayş suresi. Nâmediye li'ilâfi Kurayşin إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لإيلاف ديدري يعني ne acep öğrenşen vaadi diye. Ne acep öğrenşen vaadi Kurayş'ın diye. Şunu. Kurayş'ın şeyle bir öğrenşen bir acep näme edim gılammadı. Soňra aýtýan olaň beýle näme öğrenşenlaryň näme babatdan ajapdygyny. Şunu. Li ilafi Kurayş. Ne acep öğrenşen vaadi vardı diye Kurayş'ın. Onuň acep öğrenşen vaadi nämedi? İlafihim. Olaň öğrenşen vaadi nämedi? Rihle. Bir safar ederdiler eşşita, kışta ve sayf ve yine bir safar ederdiler tomuzda. Näme safar ederdiler? Sevda satık näme? Kerwanny gurup tijarata çıkardılar diye. İlafihim öwrenşen wagtlar. Olaň soň açykla ilafihim diýdi. Yani ilafi Kurayş diýdi ya. Ne ajap öwrenşen wagty Kurayşyň. Soňam şu öwrenşen wagty ilafihim olaň öwrenşen wagty nämedi? Rihlete-şita'i we sayf. Şita, kışta bir rihle safar ederdiler, rihle safar. Kışta bir safar ederdiler, nira Yemen'e. Yani kışta sevda safarlar nira ederdiler, Yemen'e. Ve tamuttu öğrenşen sevda safarlar nira ederdiler, Şam'a. Kışta Şam'a ederdiler, tamutta da nema. Kışta Yemen'e ederdiler, tamutta da Şam'a ederdiler. Näme üçin Allah Taala indi bular bu öwrenşen sevda tijaretynyň ne ajapdygyny ajaplandyr ya. Ýa-da umumna bular masala sevda satyga çykýan kerwan kän Araplarda. Ýöne näme üçin iýminle Qurayşlar bu qyswa tomut safarny ne ajap öwrenşen safarlary bar dedi. Sebäpdir bular näme Allahyň öýüniň näme ýaşaýjylary diýip näme kerwana çykanlaryny hiç ýolla garakçy parakçy näme bular taýlaýyn nimereken. Ama o davurlar adetde kervan çıksa näme? Akta çıkmaqa çıkçana gaçyp eken gaçmaçlar. Ama Qurayş çıksa näme? Hemme bular mukaddesler, üýtgeçi adamlar saýyp näme? Bulardan satyp, bulardan näme satynlar ekenler. Hatta näme ejid we qawsasy we gorafy bol, bular kerwanyny goşlan adamam näme? Bular tiýilen diýip. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala näme müşriklere, Mekke müşriklerini bu azap sevdan beren ve adamlar kalbine bu adamlar taqdimlamak ehli Mekke Allah'ın öýü kämen ýaşaýdy taqdimlaryny ýüreklerine goýan kim? Ol adamlar Allah. Şoň üçin näme diýär? Feli'budu rabb hadal beyt diýär. Şu öýün adamlar boranyň üçin tiýilenýär diýär. Şoň üçin şu öýün hadal beyt, şu käben Rabbına ibadet edin onu diye. Ol butlara, çöplere, dağıtlara ibadet etmeyin diye. Yani Arap boranın üçün, ya Kurayş boranın üçün ne diye? Şu öýün ýaşaýjylar boranın üçün adamları silaya, hormatlaya. Şoň üçin selyabudu emretke. Ibadet edin siz. Rabbana eyetena, bäde eyemanine. Rabbana eyetena hadal beyt şuloyum şunu. Sizin bu fiiller hormatynyň sebäbi şuloyum ýaşaýjy bolanyňyz. Şunuňmy? Şoň näme diýe? Üstüne de ellezî şular ýalak Allah Taala bu Rabbin bu öýün Rabbi şular ýalak näme at'amahum siz näme dur naharlandyrypdyr ırklandyrypdyr gejenizde geleniňizde utulýan wagtyňy diýär. Üstüne de näme çöp başı görmeýän dağlaryň içinde şonda da boleliňlikde ýaşaýan. Bütün adamlar kalbini şu öýe bağlap koydum. Şoň üçin näme? Elmidam adamlar onu ýerterler käben ýaşaýjy diýip. Şu wada şenem adamlar gidip gurbandan şetada salzak bole, ona çek bole şunu. Näme ellezî ismin at'amahum. Sizin aharlap otyr, şöreňizi berip otyr. Min ju aslan siz arkaýyn etdi. Asly howfuny size getirmedi we amanahum. Ve näme siz arkaýyn etdi min hawf. Düşman korkusundan, beýle korkulardan. Ve amanahum ve amanna goýdy sizi. Aman saklady. Nämelerden? Hemme howp hatarlardan. Allah Taala şunça nigmatlaryny näme Mekke ehline, Qurayş tiresine näme ýaşlatýa we şükür etmekligini buyurýar we näme bir ödüniň ibadetyne gullugyny näme giýirmekligini
olardan talep et. Yani asıl näme bu süren öňün näksirün baglasy we hatda käbir aranda 2-0 süre diýjek bolýar. Ve âmenehum ve arkaynet aman sakladı, aman koydum sizi diye, kovup katarlardan. Edil sizi näme açlık, horlukdan, nakarlar, esler, ırsınızı verip näme arkaynet düşmeyalip, şofağına sizi näme kovup katarlardan aman ettin diye. Şoň üçin kerwanın näme, Qurayşyň kerwan çıkanına, ona hiç kim bet gözü bilen seyretmedeken ya sağlayacak bolan näme fikirine münmedeken. Ve alimler näme diye, Qurayş Mekki suresi yazdınız mı onu? Qurayş Mekki suresi, inen suresi, inen yeri Mekke. Öňündäki Fil suresi Mekke suresi. Mekke'de inen sure. Inniki almalıyız. Ona maliyet zaten ikisinin bağlantısı var. Näme Fil suresi, näme Türkmençe fiillimek, pillimek. Şunu mu? Näme üçün filli de sen fil agdalya, pilli goşun gelýär. Näme diýä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elem tara ey Muhammed görmedinmi? Elem tara sen fi'l mudari' meczum ferman alamatı cezmihi näme hasf harf illa tara ve naqas ya wal elem sen ona lem geldi elem tara ey Muhammed görmedinmi sen kayfa nahile faala etti nailetti Rabbuka senin Rabbin ve ashabil fil pileyelerini, pilluğaşını ne eyledenini gördün mü sen niye? Sen peygamberini görünür. Şunu ne eyledenini sana aytacak koy. Sen görünmü olmadın diye Rabbin olur ne edenini. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Elem yec'al etmedi mi? Elem yec'al etmedi mi? Keydehum olan hilesini fi tadlil biderek. Sen onlar hile kurar çıktı. Nereden hilesini kuradılar? Kâbe diýilýänlerden esasından gopup kerpicin näme? Kapahana atmakdylar. Kâbe diýilýänleri yerin ýüzünden ýitirmekdiler. Şo hile bilen gaýtdylar. Şo plan bilen gaýtdylar. Ýöne näme talakala? Fi tadlil etdi. Biderek etdi. Tadlil ýalňyşdyrdy, biderek etdi. Ve arsala istisnada ve arsala uğratdy. Arsala aleyhim olaryň üstüne sayran şeyle bir kuş ebabil. Ebabilde de kän tefsir var. Bir toparlar ebabil idi näme? Yüzler arslanyň pelenkelik penceler isinkelik kuş diýdiler. Bir rivayetde näme deňizden çykdylar, tamam deňize girdiler, görünmek diýerler. Şunuňmy? Gara yüzü ýertidi haýwan şekilde. Ýöne eň gagry bir näme? Şeyle bir kuşdy, uly kuşdy, haýwatly kuşdy. Çunklarına ve her pencerinde bir daş götürüp gelirler. Şu daşyň gylar degen ýerini pytrattı diýär. Şunu bomba degende näle getýär? Şoňa pytra diýen soňam gitýärler. Şunu näme ebabil diýdi şu ulluqan çunklar pencereler näme bu suratdy diýär olan üstüne. Ebabil ulu guşlar. Ha? Ebabil cemaat sany belli-de. Şoň käwir tefsirçiler näme? Fıras näme bu guş cemaatini guratdy diýär. Şunu boyuna maydanak, sağına maydanak, käwirlerde pillenk alıp, burunlar, uzuyunu uçlar diye. Şunu. Näme ve ersele ve uğrattı aleyhim olan üstüne tayran ebabil. Näme çunkları ve pencelerine, çunkunlu pencelerine daha salk gelen näme şeyle ul kuşları uğrattı diye. Onlar sonra sandılar diye. Her gelip näme çunkunlu pencelerine dağışlarını saçladılar diye olan üstüne dağış degen yerine fıtrat gitti diye. Tarmihim nämetde oguşlu tarmihim zıngdi olan üstüne tarmihim zıngdılar olar näme bilen bihijara daş bilen näil daş bilen min sijjil sijjilin tefsirine var bir tefsir diye bizde polat daş diýerler in gatylygyň aňyryna eten material käýrem sijjil dowdagyň içinden bir daş diýerler ya yerin in tüýbünden getirilen daş diýerler el muhim ol daş o daşyň adyny, familiýasyny, renkini, boyuny, agramyny bilmeklik meselelerde näme hiç öňe ýyra gallaryna bilen bilmeli adamyz şu guşlar şeýle bar näme sijjin daş bilen geldiler şu sijjin atly daş olur degende pytradar diýip sijjinin näme tefsirine ýan gaýdyşmylar bir gatylyga ýeten näme daş käwir rowayty näme cehennemiň teýinden getirilen daş ýalar şu daş degende näme derken feja'alahum etti olur diye ki asfim
saman. Asf saman ya da o şeylik koyuyorum da ne mi oluyor? Eline hur o salt nerene? Şeylik koyuyorum da ne mi oluyor? Tır. Tır. Ne mi oluyor? Me'kul iyiliyen tırtı samana tüne vurdu diye. Şonga ala kadar eke. Asfim. Asf. Semen etme. Böyle nama tırt iyiliyene mendetti diye. Yani böyle iyiliyen oto, böyle mala verilen tırtı tamamını mendetti diye. Fecealehum etti olur diye ki asfim, asfiyalak. Nama iyiliyen asfiyal, mala verilen asfiyalak. Nama mala verilen asfiyen tırt. Ot çöpe oğun çoğuyu, saman, şongalık etti diye. Ve hatta nama Nämen bilen asır? Me'kul iyiliyen ekillenme. İyiliyen, mala verilen, malını yiyen asfiyalık etti diye. Malını yiyen asfiyen, mala verilen oturtiyadır, samanyalık etti diye. Sonra şu dağıt degende hemmeti birden ölmez diye. Kâbir kaçıp nemi kat'an diyen Arap'tan siretine yetenlerdi diye. Kâbir nemi onunla ırgat geçti. Her kaçanı nemi boğun kopor verilir diye. Hatta Abraha diyen kâbir rovası Mekke, Yemen'e var verilir diye. Yemen'e varanına yanı doğan tüysüz yüce oluyor. Şonga alıp dine şeyle göğüre kaldı diye. İki el ayak düğünün kaçan. Dine tokka boyun kelle göğüre oldu diye. Şatak baran sonra neyme döşü yağıp yüreği çıkıverdi diye. Rivayet çın mı olur? Enne neyme bul qoşunun kıssası neyme Abraha diyen neyme Nasrani adam olan. Mesela neyme Neger milletinin bir dövran süren milleti var. Dövru var. Bir dövran süren neyme bir dövran süren vakti var. Abraha diye. Olanlar neyme şartına Abraha diye hatta Yemen taraflarından bakıp alıp neyme Negerler hoca oyunculuk eden Arapların üstüne. Şolan bir neyme Abraha diye neyme Habaşa asli. Eritrea, Etiyopya'da diye şu millet. Esası şu milletler hanlık eden köplönç. Negerler için hatta neyme Necaşi birinci hicretin gidilen yer var ya. Şolan şu teoreklardan bunun. Bu neyme Yemen basıp alam neyme ullu kanser kuruvam. Arabını acamın bazı şu serkifte gelip neyme öz dinlerine var ibadet eder. Oğa da bir müşrik olmasa dinine namus edip bir Arap geliyedene meydana deyip kovudup neyme dokunsuz şarkıda yankıtı var. Size neyme sene bir de ibadet ettirecek bol bir de etmeyecek bol öyle. Şongalık musulmanlarım şuna namusacağım olaysa. Neyme diye söylerim tersat gitti ya. Bular neyme Abraha'yet diye. Abraha'da kim etti diye. Araplar namus edip neyme şehitti diye. Olur Allah'ın oyundan kâbiden ayıracak bolun şimdi. Abraha'da neyme diye pilli koşunduk neyme diye kâbiden yerin yüzünden ayıracak diye. Neyme şu niyetlerin gitti diye. Niyetine Allah'ta neyme tavzı et diye. Ana şu anda Türkmençlikte bir qovvarlayan Müslüman pil vardır. Pil Mahmud diye ya. Şu Abraha münük gelen pili şu pil Mahmud diye yani şu. Şunun svoy aslında pil Mahmud. Kâbe tarafı yasa duruyor diye tez dedi. İzine vursa ılgaz kaçıya diye cenab var mı? Şunun pil Mahmud diye yaşama. Bir ölmen alır şu diyecek ol yani. Ondan hemen şu zatlar aydan sonra yani Kureyş'te münasebetleriydi. Şu zatlar aydan sonra Allah Teala yine ne diye? Ey ehli Mekke diye. Şeydi sizi qoramadın mı diye. Bir çöp atmadın diye. Üstüne de hemen size şeyde var arkayın şekilde. Kışta Yemen'e, Tomus'ta hemen Şam'a dikkaten fevdanız vardı. Daha çöp başı göğe varmayan territoride sizin ırsınızı üstünüze getirip atıyorsun. Korku Katar'dan aman edip atıyorsun. Şu